Merjen şäher Aşgabadım. Ak ýollaryň aýdygymdyr. Bu soňçda ol zamanymda soňlanmajak aýdymymdyr. Goýny goja zemin içre cennet mekan saýdygymdyr. Şar ýanyň saat, ajap mukam, arzularyň çağımız bar. Şeýle çağı peşkeş beren edil arkadagymız bar. Assalamu alaykum mehman watandaşlar, şu pursatda ýürüýdi. Sizin üçin ýaýlyma goý berilýän Gözel paýtagtymyzyň gözelligini gözellik goşan Aşgabat ýerine ýerleşýän Aşgabat Medeni Jaş Merkezi. Şeýle hep Aşgabat tele ýaýlym bilen belelikde ýürüýdi siziň dikkatyňyza ýetirilýän. Bagy şäher Aşgabat atly gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Edi watandaşlar, mehman adamlar gepleşigimizde izlerini tomaşa edýän bolsaňyz gepleşigimiziň dowamyny ýürüýdi. Ýurdumyň toý dawarlarynyň beýdegi golunny bir näçe estrada aýdymçylarymyň ýerine ýetirmegini ýürüýdi. Ajaýyp aýdymlary siziň dikkatyňyza ýetirýär. Gepleşigimiziň şu sanyna gatnaşýan biziň meşhur estrada aýdymçymyz kimke? Elbetde bu sizi gyzykdyrýan bolsa gerek. Häzir sanca wagtlardan gepleşigimiziň şu sanynyň mehmançysy, şol sany bize de aýan bolar. Elbetde ine mehman watandaşlar gepleşigimiň şu sanynyň mehmany biziň ýanymyza ýetip gelýär. Elbetde ol meşhur estrada aýdymçymyz Begen Şarif. Begen assalamu alaykum. Hoş gördük. Akşamyň haýyrly bolsun. Ýürüýdi gepleşigimizi çağırmagy muwassa bildik. Elbetde şol sany siziň muşdoklaryňyzdan ine mehman tomoşaçylarymyzdan siziň ýerine ýetirjek ajaýyp aýdymdyr sadaňyza garaşýarlar. Eger mümkin bolsa bir gepleşigimi geçirjeklerim de bar aýly. Ulu höwes bilen başlaýar. Görünür hayrana, görmedi garmana, adyň dünýä doly, gözel Aşgabadım. Görünür hayrana, görmedi garmana, adyň dünýä doly, gözel Aşgabadım. Aşgabada, gelin Aşgabada, cennet göreýdiň, gelin Aşgabada. Edi watandaşlar, mehman adamlaryny görüşüňiz ýaly. Bagy şäher Aşgabat atly gepleşigimiz siziň bilen dowam edýän biziň söhbetdeşimiz ne meşhur estrada aýdymçymyz ne Begen Şarif. Begen gepleşigimize hoş gördük. Gahryman arkadagymyzyň saýasynda berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne biziň medeniýetimize sunumyza aýratyn ul sarpa goýulýar. Edi arkadagymyzyň ýol başçylygyna ýurdumyzyň ýüregi bolan baş şäherimiz Aşgabat şäheri özüniň okguny ösüşi bilen gün saýyn pazarlaýasy. Elbetde şu ajaýyp bir ýerde Aşgabat ýerine ýerleşýän ýürüýdi Aşgabat Medeni Jaş Merkezine şu kunny söhbetde şolmak. Şol sany hemine ýürüýdi ajaýyp aýdymlaryňy dinlemek. Diýsem o ýakymda pursatdan ýer oturýar. Begen eger mümkin bolsa gepleşigimiň başynda bir edit arkadagymyza bolan alkyş sözlerini bilen gepleşigimiz dowam etsek hasam ýer. Gahryman arkadagymyz bize okumany, işlemäni, zähmet çekmäni, din jalmany ägirt uly mümkinçilikler öredip berýär. Ene gul watanyň gojagyny, asuda asmanyň astyna, gözel ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherinde ýerleşýän Aşgabat Medeni Din Jaş Merkezine ine watandaşlarymyz bilen gahryman arkadagymyza şeýle uly mümkinçilikler öredip berýän üçin tüýsürümden sağ bolsun aýdýan. Gahryman arkadagymyzyň jany sag, belent başy aman bolsun. Gözel paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryna şu ajaýyp bir ýerde, şu ajaýyp seýilgäkde ýerleşýän Aşgabat Medeni Jaş Merkezine dinjal otyrlar. Şu tomoşaçylarymyzam ýürüýdi paýtagtymyň ýaşaýjylarym sizden bir ajaýyp aýdymdyr sadara garaşýarlar. Eger mümkin bolsa ilkinji ýerine ýetirip berjek aýdymyň. Seyran, biziň şu ýaşaýan döwrümüz, ýaşaýan zamanamyz, ata-babalarymyzyň arzu eden zamanasyna ýaşaýat. Bu gözellikleri görüp, bu owadanlyklary görüp muny wasp etmezlik mümkin näline gözel paýtagtymyz owadan Aşgabaty wasp edýän bir aýdym bilen gepleşigimiz dowam edýär. Diýmek ýerine ýetirip berjek aýdymyň gözel paýtagtymyň hakynda. Elbetde. Ondan hem edil watandaşlar biziň gepleşigimiz ýürüýdi Begen Şarifiň ýerine ýetirmegine gözel paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň waspyny edýän ajaýyp aýdym bilen dowam edýär. Aşgabada, gelin Aşgabada, cennet göreýdiň, gelin Aşgabada. Aşgabada, gelin Aşgabada, cennet göreýdiň, gelin Aşgabada. Görünür hayrana, görmedi garmana, adyň dünýä doly, gözel Aşgabadım. Görünür hayrana, görmedi garmana, adyň dünýä doly, gözel Aşgabadım.
Aşkabada, gelin Aşkabada, cennet göreydisin, gelin Aşkabada. Aşkabada, gelin Aşkabada, cennet göreydisin, gelin Aşkabada. Gönüllüğüne tay yok, binalarımız var. Alhamal yankil etsin, silgahlar var. Ağdı birlik aydınlar elime yansal yar. Yurt başında merdan arkadağımız var. Aşkabada, gelin Aşkabada, cennet göreydisin, gelin Aşkabada. Aşkabada, gelin Aşkabada, cennet göreydisin, gelin Aşkabada. Gelir dostlar bize, gelir doğanlar bize, bütün yeryüzünden bizim Aşkabada. Gelir dostlar, gelir doğanlar, bütün yeryüzünden bize Aşkabada. Gelir dostlar, gelir doğanlar, bütün yeryüzünden bize Aşkabada. Aşkabada, gelin Aşkabada, cennet göreydisin, gelin Aşkabada. Aşkabada, gelin Aşkabada, cennet göreydisin, gelin Aşkabada. Sagol begen şiýerini tirip beren aýdym üçin ilkinji aýdymyň dogrudanam dinledik. Ine tomoşaşlarymyzam dinledik. Gözel paýtagtyň waspyny ýerine tirýän ajaýyp aýdym diýseň bar şowkunly ýerine tirdiňiz. Elbetde bugün kuna bir edit arkadagymyň bir döredip berýän mümkinçiliklerine bir joşmalyk asla mümkinlerini diňe bir gözel paýtagtyň Aşgabat şäherinde däl isem ýurdumyň ähli ýerlerine bir halkymyň awadan parahat bolýan durmuşda ýaşamaklar üçin şol sanna dinjal wagtlaryny ine şeýle bir ajaýyp dinjalmaklar üçin bir näçe seýilgaýaklar dinjal şeýerlenmez ine halk köpçüligine ulanmaga berýär. Şo dinjal şeýerlerine bolsa ýürüt ine ýurdumyň döwrümizin waspyny diýen aýdymçy sadanlarymyz öldürüň täze aýdymdyr sadarlar çykşy diýerler. Ýene bir esasy belläp geçmeli zatlarynyň biri ýaňy ýakyny awada milli täzeçlik zorlugyny birinji hazır ykdysat formy uly bir dawarlyk diýip geçirli. Elbetde şu ajaýyp ine ada wazat dünýä ýaňsalan birinji hazır ykdysat formy siňe bir gatnaşmak nisibeňe düşdi. Awada milli siýasatçylyk bolugyny ilkinji gedek birinji kadar ykdysady forum geçirli, türlü ýurtlardan dost oganlarymyz geldi. Birinji kadar ykdysady forumynyň ýapylyş dawarasyna daşary ýurtdan gelen aýdymçylaryň gatnaşmagyna uly şowguny dawaraly konsert boldy. Şo konserde de men elbetde tomoşaçy bolup gatnaşmak, şolar bilen şatlygymyzy deň paýlaşmak maňa da miýesler etdi. Ýene de şu taýda bir zady belläp geçesim gelýär. Bize Gahrman arkadamyz ähli türkmen halkyna ýene de bir täze ruwaç atly diýseň owudun, diýseň rahat bir gemini sowgat berdi. Gahrman arkadamyz bize din zalmanydy şeýle uly mümkinçilikler döredip berýär. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun. Elbette doğru aýdýan begen şu ajaýyp pursatda dogrudanam ine şu döredýän mümkinçiliklerden ruhlanyp joşup diňe bir zähmet çekäýmek, täze eserler döredäýmek galýa sebäbi Gahrman arkadaşymyz bugün kuna döwlet adam üçindir diýip belläp geçýär. Dogrudanam ýurdumyzda döredýän şertler mümkinçiliklerine bagtyar halkymyz üçin döwlet adam üçindir diýen taglimatynyň durmuş ýüzünde işen ornaşýanyny şuň kuna görmek bolýar. Ine begen gepleşigimizde ýene bir aýdym ýerine tirip berseň, sonrasy kötü şarkal dowam edäri. Haýtaýdym ýerine tirip berjek?
bize hormatly arkadamyz odan sahnalarda aýdym aýtmany bir uly mümkinçilikler öredip berýär. Men hem şu sahnalarda bir öz täze aýdymlarmy bir ýerine ýetirip bilýänim üçin bir özümi bir ýaş aýdym çökmüne diýseň bagtlydy ýani özümi inniki ýerine ýetirip berjek aýdymam elbetde bu söýüp aýdymy. Söýüp aýdymy. O. Onda baş üstüne eger mümkin bolsa ýerine ýetirjek aýdymy ulu şowkunla deňlesek hasa bir gepleşik bilen şowkun artsa gerek. Geltine tüyün gülüm yaşık bizden geçip barýar. Uşoly yarım wagt bize garaşmaýar. Anın aýtýyn gülüm wagt ýüregim meşiýär. Uşoly yarım wagt bize garaşmaýar. Geltine tüyün gülüm yaşık bizden geçip barýar. Uşoly yarım wagt bize garaşmaýar. Anın aýtýyn gülüm wagt ýüregim meşiýär. Uşoly yarım wagt bize garaşmaýar. Aynan ädini men görýän, gelmedi tenem ýene barýan. Sevgi sözlerim bilen, senin ýüregiň el alýan. Aynan ädini
Begeç köp sağ ol yer yetirip beren ajaýyp aýdym üçin. Anha mehman watandaşlar, ezi tomoşaçylar görşüňiz ýaly Aşgabat teleýilim tarapyndan taýýarlanyp gaýlma goýberlen. Bagys şekaratly ajaýyp gepleşigimi diýsen bir dawarlyk diýdi. Dogam edýär. Elbetde şu ajaýyp pursatda şu gepleşigimde gatnaşýan paýtagtymyzyň ýaşaýjylarynyň ene ýürek buýsançlaryny, olaryň bir bagtly pursatlaryny eşitmek, bagtly pursatlaryny deň paýlaşmak biz üçin diýsen bir ýakymdy. Ene begenç gepleşigim şu ýerine, ene şu gepleşigimde gatnaşýan tomoşaçylarymyzyň bir näçe sowallary bar. Eger mümkin bolsa, ene şu tomoşaçylarymyzyň ne berjek sowallarla gepleşigimi dogam edäýli. Elbetde. Elbette mehman tomoşaçylar ene gepleşigim şu ýerine ene ýaş dekilini aýdym şeýle begenç şaryba ene kimiň sowaly bar bolsa ene arkaýyn berip bilersiň. İlkülen sağ olun söz vereňizde anha görüşimiz ýaly Gahrman arkadamlyň ýol başçylygyna şeýle bagtýar zamanamyzda bize işlemäge, okumaga, näşular ýaly illeşlerimiz bilen din jalys ýerlerine din jalmaga akly mümkinçilikler döredilip berilýär. Anha şunam akly illeşlerimiz bilen watandaşlarymyz bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan ajaýyp Aşgabat meden din jalysdana illeşlerimiz bilen din jalyp otyrys. Şu gepleşigimizde de na Türkmen estradasyna giňden tanalýan ýaş zeki naýdym çymy begenç Şarif gatnaşýar. Begenç eger mümkin bolsa gepleşigimiň şu ýerine şeýler akbar sowalym bar. Begenç siziň sunat ýolyna ilkinji halipaňyz kim? Aýdylmadyk söz ýok da dogrusy Atakesfi ogly Halalya meniň hem ilkinji halipam Türkmenistanyň Sungatda at gazanan işgäri öz kakam Amanmurat Şarif. Kakam bir sungat ýoluna bir çağalykdan imrinlerdi. Çağalykdan bir öýde pianino fazguranyna aýdyp berip ondan sungatyň inşe tilsimlerini nädip döretmeli bir sazyň inşe ýollaryny düşündirip maňa halipalyk etdi. Men aýdymamy, saz salmamy, saz döretmemi sebäp bolan öz kakam. Ýene de bir aýratyn belläp geçmeli zat bize Gahrman arkadamyzyň özü ähli ulgamda halipa bolup durýar. Ören dogry diýmän, şu dogrydanam arkadagy ýurdumyzda ene ýurdumyzyň ene ösüşi, ödügörüş diýsem bir ene her bir adam buýsundyrýar, begendirýär. Elbetde şu ajaýyp ene aile gijedede ene bir watandaşlarymyz bilen söhbetde şolmak, olaryň pikirlerini bilmek, olaryň şahatlanyň ene şaýat bolmak biz üçin ne diýsem bir ýakymly pursat. Ene begenç eger mümkin bolsa gepleşigimiň şu ýerine ene bize maraşýas şol sany tomoşaçylarymyň maraşýanda bir ýene bir ajaýyp aýdymlanyň bir ýerine ýetirip berseňiz gepleşigimiň hasam ýerlikde bolsa gerek. Indi eger mümkin bolsa ýerine ýetirmäkden hiňlenmem berseň. Ol gyzyň näde bar, gözlerinde jady bar, meniň ýüregimde ol gözle süýgi bar. Ol gyzyň näde bar, gözlerinde jady bar, meniň ýüregimde ol gözle süýgi bar. Ol sırlı bakışlar gözlerime qarady, yüregimde meniň süýgi deredi. Ol sırlı bakışlar gözlerime qarady, yüregimde meniň süýgi deredi. Bar bar, ol gyzyň näde bar, göz bar, meniň yüregimde ol gözle süýgi bar. Ol gyzyň näde bar, gözlerinde jady bar, meniň yüregimde ol gözle süýgi bar. Bagtymy güllesin göýe alaýan bolup, sevgimiz şoşa gelsin iki ýürek bir bolup. Saýrasyn bagymda bilbillerim saz edip, ýelgirsin seýen gülüm näde edip. Bagtymy güllesin açylanda gül bolup, sevgimiz şoşa gelsin iki ýürek bir bolup. Saýrasyn bagymda bilbillerim saz edip, ýelgirsin seýen gülüm näde
jada bar, menim yüreğimde ol gödele süýgü bar. Ol gyýdym näde bar, gözlerinde jada bar, menim yüreğimde ol gödele süýgü bar. Olgydym näde bar, gözlerinde jada bar, menim yüreğimde ol gödele süýgü bar. Olgydym näde bar, gözlerinde jada bar, menim yüreğimde ol gödele süýgü bar. Gel gülüm, yüreğim sen deyip uruyar. Gel gülüm, gözlerim yoluna bakyar. Geçirsem sen bilen süýjü günlerim, gezeli yadaman süýgü elemin. Gel gülüm, yüreğim sen deyip uruyar. Gel gülüm, gözlerim yoluna bakyar. Geçirsem sen bilen süýjü günlerim, gezeli yadıma süýgü elemin. Onu doýly bar gady, onu doýly yürekdäki dertleri. Bolum sana görüp aşyk, enne barýan ýollar aşyk, ýarym senin ýanyňa. Onu doýly bar gady, onu doýly yürekdäki dertleri. Bolum sana görüp aşyk, enne barýan ýollar aşyk, ýarym senin ýanyňa. Gel gülüm, yüreğim sen deyip uruyar. Gel gülüm, gözlerim yoluna bakyar. Geçirsem sen bilen süýjü günlerim, gezeli yadaman süýgü elemin. Gel gülüm, yüreğim sen deyip uruyar. Gel gülüm, gözlerim yoluna bakyar. Geçirsem sen bilen süýjü günlerim, gezeli yadaman süýgü elemin. Al seninki yüreğimdeki sevgi, al seninki bu dünyada bar zadım. Bolum sana görüp aşyk, enne barýan ýollar aşyk, ýarym senin ýanyňa. Onu doýly bar gady, onu doýly yürekdäki dertleri. Bolum sana görüp aşyk, enne barýan ýollar aşyk, ýarym senin ýanyňa. Gel gülüm, yüreğim sen deyip uruyar. Gel gülüm, gözlerim yoluna bakyar. Geçirsem sen bilen süýjü günlerim, gezeli yadaman süýgü elemin. Gel gülüm, yüreğim sen deyip uruyar. Gel gülüm, gözlerim yoluna bakyar. Geçirsem sen bilen süýjü günlerim, gezeli yadaman süýgü elemin. Gel gülüm. Begenç, ine meniň üçin şu gepleşiňiziň dowamyna meniň bir sowalym bize çykdy. Her bir aýdymçynyň özüne şowluk getiren aýdymlary bar. Siziň durmuşyňyzda özüňde şowluk getiren aýdymlaryňyzy aýdyp berseňiz. Öz sunugotumuzy görkezmäne, öz täze aýdymlarymyzy görkezmäne, ilkinji gezek halka aýdym aýtmagmyzy, gahrman arkadamyz biz üçin
Türkmenowat teleýaýlymyny açyp berdi. Uwaz radiosyny açyp berdi. İlkinji şekilläýdym Türkmenowatynyň döredüjülük topar bilen şekile geçirdik. Saňa garaşdym diýen aýdymmy? Saňa garaşdym, ýarym garaşdym, süýgüm duýup gelerdi. Belki bul aýdym siziň ýadyňyzdadyram. Ana şol aýdym maňa esasy bir üstünlük getiren aýdymdan Şoňur biri. getiren aýdym bolup durýar. Hawa. Ne eger mümkin bolsa begen şu ýerde ýene bir ajaýyp söýgü aýdymyny dinlesek, soňra gepleşebiz ýene söhbetde şarkal dowam eder. Qarmada qarmadi Qarmada qarmadi Ta yoktur menin süýen owadança aýyma Şeýle bir mähir berdi keşfi girdi janyma Ta yoktur menin süýen owadança aýyma Şeýle bir mähir berdi keşfi girdi janyma Serdaýyn menin gözüme Ýalňarşyň ömür goşar menin ömrüme Qarmada qarmady ketin köýnegi Gelişip dur ellerine owadan biledigi Qarmada qarmady ketin köýnegi Gelişip dur ellerine owadan biledigi Güller seni görse bir künden utanar Ellerin elime değse mehrim meni ereder Güller seni görse bir künden utanar Ellerim elime değse mehrim meni ereder Serdaýyn menin gözüme Ýalňarşyň ömür goşar menin ömrüme Qarmada qarmady ketin köýnegi Gelişip dur ellerine owadan biledigi Qarmada qarmady ketin köýnegi Gelişip dur ellerine owadan biledigi Gelme sene menden gül yüzümi gel yarım gel Gel canım Sana baktı gülleri soğuğa dedeyin yarım gel Gel canım Kırmızı kırmızı ketin köýnegi Gelişip dur ellerine owadan biledigi Qarmada qarmady ketin köýnegi Gelişip dur ellerine owadan biledigi Begen üstünlük getiren aýdym ýagny özüň aýtdym Türkmenowat teleýaýlymyna saňa garaşdym diýen aýdym. Indi geljekde de öňde bir näçe maksatlaryň bardyr. Geljekde de halkymyzyň söýgüsini gazanjak hasyn ajaýyp halkymyzyň söýgüsine münasip boljak bir näçe aýdymlaryň üstüne işlämäsiň gerek. Heran bize ýaňam bir bellek geçdik. Ähli ulgunda gahrman arkadamyzyň özü bize halypa. Gahrman arkadamyz bize görüllü bolýar. Bize sungot mektep bolupdyr. Gahrman arkadamyzyň döreden aýdymlarynyň döwrewap aýdymlary görüllü berýär. Ene gahrman arkadamyzyň döreden aýdymlarynyň ilham alyp, görüllü alyp, häze aýdymlary döredip durýan ýakyn günlerde nesip bolsa, ol aýdymlary halk köpçüligine ýetirer. Begen eger mümkin bolsa gepleşelim şu ýerden ýene bir ajaýyp aýdymy ýerde tirip berseň, edem lezzetli dinlesek. Gözlemden aktın yüreğime Geyselim ýalňy koyma Akbalym maňa bagla Söýenim, söýenim Gözlemden aktın yüreğime Geyselim ýalňy
Akbalım bana bağla Seyenim, seyenim Açılan ve güller gülüm Dine sen için Oraya yüreğim lelem Dine sen için Açılan ve güller gülüm Dine sen için Oraya yüreğim lelem Dine sen için Salgımda koyma sevgim Yolumda koyma gözlerim Bağıtımı sana bağladım Seyenim, seyenim Salgımda koyma sevgim Yolumda koyma gözlerim Bağıtımı sana bağladım Seyenim, seyenim Açılan ve güller gülüm Dine sen için Oraya yüreğim lelem Dine sen için Açılan ve güller gülüm Dine sen için Oraya yüreğim lelem Dine sen için Anan yarım geleceğine Anan yarım seveceğine Yüreğime yazacağına Minin adım seyenim Anan yarım geleceğine Anan yarım seveceğine Yüreğime yazacağına Minin adım seyenim Açılan ve güller gülüm Dine sen için Oraya yüreğim lelem Dine sen için Açılan ve güller gülüm Dine sen için Oraya yüreğim lelem Dine sen için Seyenim, seyenim Oraya yüreğim sen deyip Seyenim Begenç, meňem tede soalymma özür maşgalaňyz barada aýdyp berýärdim. Gelinim mahym bilen durmuş guranma bir ýakyn günlerde 5 ýyl boldy. 2 sany oglum var, biram gyzym var. Atlarını bilen tanıştırsan eger mümkin olsa. Ulu oglum adı Alyhan, ondan kiçi oglum adı Yunushan, körpeze gyzym adam Ejegül. Biz özümüz 5 dogan. Özümden ulu bir doganym var, Şamrat Şarif. Ne zor Türkmene wa tele aýdymna da şekilleri var. Täze aýdymlar bilen titiden çykýar. Ne kakam öz ne ilkinci halifam diýen ne aýdym döretmek üçin ne size kan kynçylyk bolmaýan bolsa gerek. Sebäbini ilkinci halifagyny kakyn şeýle hem doganyň ne maslahatlaşyp täze eserlerini suny işläp bolsa gerek. Elbette. Şu an bir aýdym döremezden öň hemem bilýändirsen belki onu ilki sady düzülýär. O sady. Onu şol sadynyň näme dipkine bolmaly? Şowhun bermelimi? Ya bir adamyň ýüregine söýgü döretmelimi? İlki şonu gözeňe getirýär. Ondan soňra elbetde öz kakam bilen, doganam bilen, öz maşgalam bilen maslahatlaşyp, şolar egerde gowy diýse, diýmek şol aýdymyň gowlugy özüň göreniň bilen bolan nokta ol. Sebäbi ol aýdym halk köpçüne ýetirilmeli. Gowy. Indi şu doganyň ol ýerine ýetiren aýdymyň Elbette bilelikde bir söýgü aýdym ýerine ýetirdik, umyt berseýär diýen aýdymyz bar bilelikde. söýgü aýdym bolup durýar. Begeç eger mümkin bolsa getpeşem şu ýerine ýene bir ajaýyp aýdymdan bir ýer ýetirip berseň, bizim lezzetli dinlesek. Sonra söküte şu arka dogam eder. Ul höwes bilen. Ona başladyna. İşlemäni, zähmet çekmäni, din jalmany, ägirt uly mümkinçilikler döredip berýär. Gahrman arkadamyda şeýle uly mümkinçilikler döredip berýän üçin tüýsüregimden sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamydyň jany sag, belent başy aman bolsun. Köp sag bolun. Beren gurulmagyň üçin bizim ajaýyp ýurdunda bir karar döwletimiň bagtyarlyk döwründe okuňyzda
Tüm üstünlükler, rewaçlyklar arzuw edýär. Eziz watandaşlar, mehman adamlaryny öňüňizden görüp dursun, şuň güne berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli liderimizin ýol başçylygynda halkymyzyň awadan parahat bolyny durmuşda ýaşamak üçin ähli şertler, ähli mümkinçilikler döredilýär. Şol sany bizim bagtyar halkymyz özleri üçin döredilýär mümkinçiliklerden ruhlanyp ýaşaýarlar. Şonuň bilen Aşgabat tele ýaýlym tarapyndan taýýarlyk daýymy goýberýär. Bag şäher Aşgabat atly gepleşigden geçip gutarýar. Biz ýaşlara işlemäge döretmäge, ähli şertler döretip beren gahraman arka dağımyzyň jany sag başydyk. Ýan ýyly urt bähwetli tutumly işleri elmadama rawana ýollarda rawaşlyklara wetdirdi.